Assalamu alaykum mehriban illeşler, qadrly tomaşaçylar. Biz siziň ähliňizde asy halaly ojagyňyzda agdybirlik, awadançylyk, bagtyarlyk arzu edýäs. Gahrman arkadamynyň saýasynda biziň her bir günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Şeýle şahatlykly, döwletli döwrany bize peşkeş beren mehriban arkadamyda tüýsürüňizden alkyşlarymyzy aýdýas. Edil arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak tutýan tutumly işleri el mydamy rowaşlyklara weslensin. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk toyuna baryan günlerimizde bu gününe mehriban illeşir. Türkmen Owatly Aýlym tarapyndan taýýarlanyp size hödürlenýän ýaňlan ýarym owallara gepleşigimiziň täze sanam bugün ýaýlymda. Elbette gepleşigimiziň geçen sanlaryny ýygydarly tomaşa edýän illeşlerimiziň bilşi ýaly gepleşigimiziň her sanyna bir şu telewätdeşigiň ýeňijilerini ýagny Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asratly wätdeşiginiň çäklerine geçirilýän ýaňlan ýarym telewätdeşiginiň 2011-nji ýyldaky ýeňijisi Muhammed Muradov gepleşigimizde mehmançylykda. Muhammed gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Muhammed indi gepleşigimizden başynda bir ýüregiňizde buýsanjyňyzy illeşlerimize ýetirseňiz söz sizden. İlk bilene hormatly arkadaşlarymyz biz ýaşlar üçin şol ýaly döretip berýän mümkinçilikler üçin köp sağ bolsun aýtjam. Hormatly arkadaşlarymyň jany sağ bolsun, tutýan işleri elmedam rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bugün gepleşigimiziň dowamyny tomaşaçylarymyz sizden täze aýdymlara garaşyp bilerlermi? Ulu howaslyň gepleşigimiň dowamyny bir näçe bir täze aýdymlar bilen ýygydarly ýerine ýetirip bereriz başardymyzda. Onu mehriban illeşler, qadrly tomaşaçylar, Türkmen owadynyň daşlaşmaň ýaňlan ýarym owalara gepleşigimizde bugün ýaşdaky aýdymçymyz Muhammed Muradov çykyş edýär. Gepleşigimiziň başynda da bir illeşlerimiz üçin bir joşgurly söýgü aýdymlaryndan, tomaşaçylarymyzyň söýüp dinleýän aýdymlaryndan ýerine ýetirip berseňiz. Ulu howaslyň Kıyılar hakka fel açtım, Bekırdırar yürekler. Kıyılar hakka fel açtım, Cananar can tirekler. Kıyılar hakka açtım, egelerdi direkler. Çünkü baştan aşağıya döreyşip var kıyılarım. İnanımın dolap gider, kara taşlar çölünde. Yüreğim çilep gider, taş terpeleyip çölünde. Kara kaştan tutuy kara gözler gelen kara gözler gelende seni örter taşların darayıp kıyılarım.
Diştirmedik al yana almayalı yanaklı almayalı yanaklı nar demizi dektinli çukurcuklu inekli görmegin arga balcan uzu tezin çingli Feygu papağan şöyle parayı şöpar kıyılar Yürüyüşünü görmeye şakılmadın diyen Yeryüzüne şahıyla yakılmadın diyen Ahey yanadına yüreni Bukulmasın diyeni Bukulmasın diyeni Yerin kaymağın bozman Yürüyüşüp var kıyılar Şeyle de bir beyim var Dönerken dörüzü Yerhem yaydan yan yali Sallanıp yürüdü Dergezan yigitlerden Kim gönlüne yaraza Göz altından uğrayın şov Parayı şobardır kıyılar Çünkü baştan aşağıya Dörüy şobar Mehriban iyleşler, qadrlı tomoşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Ýaglan ýarmy wadarat gepleşigimiziň bugün emine täze sany ýaşdaky aýdymşymy Muhammed Muradowyň ýerine ýetirmegine joşun aýdymlar bilen dowam etdi. Dörejik toparmydyň adyna sag bolsun aýdýas. Muhammed, inni tomoşaçylarymyz üçin bir näçe gyzykly sowallar bar. Siziň dörejiligiňiz dogrusyny ýerine ýetiren aýdymlaryňyz dogrusyny, umumyň siziň öz durmuşyňyz dörejiligiňiz dogrusyny ýyllaşlarynızdan bir näçe sowallar gelip gowuşdy. Bidader ol sowallara geçmeden olal, Ýaglan ýarym telebätdeşigine gaýdyp gelsek, 2011-nji ýylda Ýaglan ýarym telebätdeşiginde ýeňizi bolduňyz, Mehriban Arkadamyň şahsy paýyna münasip bolduňyz. Ol ýan dörejiligiňizde uly ädim bolan bolsa gerek. Elbetde Ýaglan ýarymda bir ýeňji bolmak bir uly badalga boldy. Aýdymçyň kuýun barlamak üçin hem tomoşa suýunyň şowkuny artdyrmak üçin şeýlerek bir şert bar.
ýadyňyza düşýändir. Häzirki wagtda da ýaglanýan telewizyon teşiginiň dowamyny ýerine ýetirilýär. Aýdymçy sahna çykyp taganlarlar bilen ilki canly sesle öz saýlap alan aýdymny ýerine ýetirýär. Ýygynyň saatsyz şeýle hiňlenip bir aýdym ýerine ýetirýär. Hiňlenen aýdymyň ýadyňa düşýär. Ýadyma düşýär. Nähil aýdym hiňlenipdiňiz? Göni hiňlenip berip bilersiňiz. Güller ektim, gunçak açtı, gül yığmana gelmedin. Bağlarımda imiş biçti, söyleyen yarım gelmedin. Nelim seni altın ayım, yalkamımdan gözlüyen. Coşup derya, şilpe kanak ya, tolkunundan öleyen. Köp sağ ol Muhammed. Coşkunly owaz tamaşaçylara täsir edendir. Emin agalaryna, halipalarymyza täsir edendir. Yürekden çykan söz ýürege barar diýilýär. Elbetde aýdym sunag eseri yürekden ýerine ýetirilenler tamaşaçy oňa bir park durmaýar. Indi gepleşigimiziň şu ýerine ýene-de bir zady ýatlap geçelim. Halk aýdymyňy ýerine ýetirdiňiz, lirik aýdyma hiňlendiňiz. Ýygynden telewizyon jemine garaşýan pursatlaryňyzda tolgunma başdan geçirendiňiz. Sahna çykyp ýeňizi diýip eglan edilenne bir aýratyn bir duygular başdan geçirendiňiz. Mümkin bolsa şol duygularym bir ýatlap geçdiňiz. Elbetde men üçin bir ýatdan çykmajak bir ajaýyp pursat boldy. Ak Mehmet bir aýratyn bir hormatly arkadaşymyň şafer paýyny goşurlaryny durmuşymda bir aýratyn bir pursat boldy da men şo bagtly pursaty hiç açan ýadymdan çykarmam. Bize şuňa alak bagtly pursatlary peşkeş berýän hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýtjan. Goý hormatly prezidentimiziň tutýan tutumly işleri elmedama rowaç bolsun. Arzularyňyz hasyl bolsun Muhammed. Onu näme ýakymly süýjü ýatlamalar ýatlap geçdik. Tomaşaçylarymyz üçin bugün nähil aýdymlar getirdiňiz? Häzir nähil aýdym bilen dowam etmekçi? Türkmen halk aýdymlary bilen ýerine ýetirip bereýin Başardyk. Askowna jaý bolar diýäňiz. Ol höwes bilen onda mehriban ýylaşar gadyrly tomaşaçylar. Gepleşigimizde Türkmen halk aýdymlary siziň üçin ýaýylma berýär. Dinläň, tomaşa ediň, lezzet alyň. Ağalar men aşığım, tapmadım şere. Her zaman yanıma gel fenaycıma. Ya aşıklık derdinin yüreğim para. Her zaman yanıma geldin aycıma. Aşıklık derdinin yüreğim para. Her zaman yanıma geldin aycıma, güldün aycıma. Menin aycımalım kımmat bahalı, talladınlar kövi şunun nahali. İnni yakin geldi, gelecek mahali. Sallanıp yanıma geldin aycıma. İnni yakin geldi, gelecek mahali. Sallanıp yanıma
geldin ay cemal, güldün ay cemal. Kararım yok ay cemal görmezim, durarım yok dünya malım vermedim. Senin bilin zonqi kapatırmısın, her zaman yanıma geldin ay cemal. Senin bilin zonqi kapatırmısın, var zaman yanıma geldin ay cemal, güldün ay cemal. Gül divanir minne karar yok, cesettim ayrılsa tenne madar yok. Sensiz bana bu yerlerde durar yok, her zaman yanıma geldin ay cemal. Sensiz bana bu yerlerde durar yok, bir zaman yanıma geldin ay cemal, güldün ay cemal. Ağıyı dağıyı dursana, ağıyı dağdan aysana, ağıyı dağıyı dursana, ağıyı dağdan aysana, ağıyı dağıyı dursana, ağıyı dağdan aysana, ağıyı dağıyı dursana, ağıyı dağdan aysana. Var yardım ben köşeden, var vedeli vardım ben, aşık bolup görküne hayran kalıp durdum ben. Var yardım ben köşeden, var vedeli vardım ben, aşık bolup görküne hayran kalıp durdum ben. Adiyo adiyo şol vedelim adiyo, dostunun yüreğine şon sevgilim adiyo. Adiyo adiyo şol vedelim adiyo, dostumun yüreğine şon sevgilim adiyo.
başka içtin adım yok. Adını soranımda dide benim adım yok. Bar içtinim şol benim, başka içtin adım yok. Adı yok, adı yok, şol gözüm adı yok. Doktamam yüreğimde, şol teyvin adı yok. Adı yok, adı yok, adı yok, adı yok. Doktamam yüreğimde, şol teyvin adı yok. Ne dedin gayakşı, dinle benim gülümü. Feyvüzü durmuş olma, baksat etme yüzümü. Ne dedin gayakşı, dinle benim gülümü. Feyvüzü durmuş olma, baksat etme yüzümü. Adı yok, adı yok, şol gözüm adı yok. Dostumun yüreğimde, şol teyvin adı yok. Adı yok, adı yok, adı yok. Dostumun yüreğimde, şol teyvin adı yok. Dursana, ağıyla dağaysana. Ağıyla dursana, ağıyla dağaydayda. Ağıyla dursana, ağıyla dağaysana. Ağıyla dursana, ağıyla dağaydayda. Adı yok, adı yok, şol bedelim adı yok. Dostumun yüreğimde, şol teyvin adı yok. Adı yok, adı yok, şol bedelim adı yok. Dostumun yüreğimde, şol teyvin adı yok. Mehriban illeşler, qadırlı tomaşaçılar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Ýaňlan ýarym owazlaryna bugun ýaşdaky Laýdym şeýmez Muhammed Muradov çykyş edýär. Muhammed indi gepleşigimizde ýaňy illeşlerimize söz berişimiz ýaly. Siziň dörejeligiňiz dogrusyny söhbetimize dowam edelim. Aýdyma sada näçe ýaşlaryňyzda başladyňyz? Her bir aýdymçynyň sunugat ýoluny başlamak üçin oňa bir ýol görkezji halipa gerek bolup durýar. Size tälim beren halipaňyzdan bardyr belki, ýa bolmasa sunugatda özüňizde bir gaýwany halipa hasaplayan bir näçe aýdymçylarymyz bardyr. Mümkin bolsa şolar dogrusyna söhbetimize başlaýyn. Näçe ýaşlaryňyzda aýdyma başladyňyz? 6-njy, 7-nji sınıf aýdyma başlapdym. Orta mektepde, Orta mektep. hawa aýdym sapagynyň başlayan wagtlar bolýar dämi? Şonda ýa mugallimimiz tapawutlandyrdymy sizi, ýa bolmasa siz özüňizde dehiniň bardygyny duýduňyzmy? Özüm şoňa bir kere dehim. Ulu höwesiňiz bar şeýle. Kişilikde orta mektepde okan döwürleriňizde bäsleşiklere gatnaşyp gördüňizmi? Orta mektepler arasynda geçirilýän bir bäsleşiklarda çykyş etýärdim. Halipalaryňyz barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Mehmet kiçilikden bir gaýwany dinleýän halipa tutunup dinleýän aýdymçy Nur Muhammed Meredow, Türkmenistanyň atgalan artisti Gowonçy Almanmedow gaýwany dinleýärdim şolaryň aýdymlaryny. Şolaryň aýdymlaryny özüňiz şeýerine ýetirýärdiňiz şeýlemi? Onu Muhammed ýer gelende şu ýerde näme atlaryny alan aýdymçylaryňyz, näme Türkmenistanyň atgalan artisti Gowonçy Almanmedowyň dörejeliginde de bir näçe söýülip dinlenýän
muştoklaryň ul söýgüsini gazanan ajaýyp aýdymlar bar. Mümkin Bonjun ýerine ýetiren aýdymlardan häzir hem ýerine ýetirýänsiňiz şeýlerämi? Ana iýleşlerimiz üçin şol ajaýyp aýdymlardan birini ýerine ýetirip berseňiz. Ulga wesselam. Mehriban iýleşler, gadyrly tomoşaçylar, gepleşigimize dowam edýäs. Muhammed Muradow çykyş edýär. Diňläň tomoşa ediň, lezzet alyň. Ajaýyp aýdymlar ýörüýte siziň üçin ýanlanýar. Almayana qara gözlü Allah'la menin firmi Allah'ın gülnedik firmi İnne dinle min sözümü Aşık özüve gider mi Aşık özüve gider mi Almayana qara gözlü Allah'la menin firmi Allah'ın gülnedik firmi Dinle min sözümü Aşık özüve gider mi Aşık özüve gider mi Seýwilnedik meni eýwilnedik Seýwilnedik meni eýwilnedik Seýwilnedik meni eýwilnedik Seýwilnedik meni eýwilnedik Aşık bolan sana bakar Mündürlü nedin çeker Mündürlü nedin çeker Ona adına Mecnun dakar Yarım deyip çöle çıkar Gülnez deyip çöle çıkar Aşık olan sana bakar Mündürlü nedin çeker Mündürlü nedin çeker Ona adına Mecnun dakar Yarım deyip çöle çıkar Gülnez deyip çöle çıkar Seýwilnedik meni eýwilnedik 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 Mehriban tomoşaçylar, ýanlanýar mowallara gepleşigimiziň täze sany siziň tomoşa etmeňizde dowam edýär. Gepleşigimiziň bu sanyny ýaş dekin aýdymçymyz Muhammed Muradowyň ýerine ýetirmegine bir näçe ajaýyp aýdymlar sadanlarlar toparynyň sadanlarlyk etmegine hassa uluşatlyga şowkuna beslenip dowam edýär. Mehriban tomoşaçylar, ýanlanýar mowallara gepleşigimiz innik sanlaryny görmek isleýän aýdymçylaryňyz bardyr. Näme ýanlanýarym telebäsleşigini ýeňji bolan bir näçe ýaş dekinlerimiz bar. Olaryň ählisini tomoşaçylarymyz tanaýarlar, olaryň dörejelik dogrusunda ýakyndan sowallaryny sorap durýarlar. Elbetde biz bilen ýakyna aratnaşyk saklap dursaňyz biz hassa hoşal bolardyk. Sebäbi siziň biziň bilen ýakyna aratnaşykda bolmagyňyz bizi täze dähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Gepleşigimiz dowam edýär Muhammed. Gepleşigimiziň dowamyny näme dörejeliginiz dogrusunda tomoşaçylarymyza gurrun berdiňiz. Indi ýakyny iýleşlerimize yetirmek isteyen täze aýdymlar, täze şekilli aýdymlar barmy? Mümkin bolsa aýdyp geçäýsiňiz. Sadanlar topar bilen söýüp aýdym. Üstünde işler otyr, hormatly iýleşlerme şekilli ornuşda ýakyny tomoşa edip bilerler. Muhammed aslında siz dörejeliginizi söýüp aýdymlaryna has ýykyn edýäňizi öýdýän şeýlerämi? Aw. Gepleşigimiziň dowamyny da ýerine ýetiren aýdymlarymyzdan çen tutsak,
Aglagasy söýüp aýdymlary arasynda türkmen halk aýdymlarym bar. Indi şu ýene de bir gyzykly sowal, nähil saat gurallaryndan başyňyz çykýar? Gitara gurallar. Gitara saat guralyny ustalyk bilen hem çalyp hem aýdyp bilýär. Bu ýene de bir sorag, şu täze üstüne işläp oturan aýdymlygyň. Belki bir kibendini, bir setrini hiňlenip berersiňiz. Ýa bolmasa adyny aýtsaňyz. Togruly artikfyň sözlerine saat sedi. Aýtsan ýer diýen aýdym men. Täze şol öwşüň berip ýerine. Indi häzir aýdym taýyn diňe şekilde geçiräýmelimi? Onu mümkin bolsa häzir şu aýdymdan bir hiňlenip berseňiz tamaşaçylarymyz üçin. Pencereden qarap durma, gelsene yar gelsene, aşkınların çektirme yar, gülsene yar gülsene, sana bulan bu sevimi, yüreğimde doysana, aşkınların çektirme yar, meni yana da salsana, aysana ayda aysana, yürek sorun aysana, beylenedin çektirme yar, meni yana da salsana. Köp sağ bolsun aýdýas. Elbetde tomaşaçylarymyzyň en çemetiniň ýüregine ornan kalybyna singen ajaýyp aýdym. Size de uly meşgurluk getirsin, uly üstünlük getirmegini tüýsüremizden arzu edýät. Şekilli aýdymyňam şowly bolsun. Mehriban ýyleşir, gepleşigimiziň dowamyna ýene de bir daha daýratyn bellemek isleýäs. Gepleşigimizde gatnaşýan ýaş dekinlerimiziň dörejülük dogrusyny ýyleşenme tarapyndan ýollanýan sowallaryň bir näçetini aýdymçylarymyza ýetirmäge çalışýas. Elbetde näme tomaşaçylarymyzdan gelen sowallara ene şeýlere dörejülüňi dogrusyna ýakyny ýyleşenmede ýetirjek täzeliklerini dogrusyny indi mümkin bolsa dörejülük toparmadan taýýarlan şeýlerek bir sowal bilen gepleşigimizde dowam etmek isleýär. Türkmen halk aýdymlarynyň ýerine ýetirilişi hemmemeden mälim aýdym saat almy diýseňem bolýar sebäbi halipalarymyzyň bagşytadanlarymyzyň dillen dile nesilden nesile geçirip getiren bir näçe türkmen aýdym saat ýollary bar. Ahal ýoly, damana ýoly, salyr saryk ýoly, är sary ýoly, ýa bolmasa näme, çopon ýoly, bir näçe ýollar bar-da. Nedijek bolýanmyz şu aýdym saat ýollarynyň esasy ýykkyn edýän ugurlaryňyz hem-de şu ajaýyp bir aýdymlar saatlary peşkeş eden şu ajaýyp hadinany bize goýan halipalarymyz barady. Pikir garaýşlaryňyzy aýtsaňyz. Başardygymdan dinleýän köp halipalar, ahal ýollaryň ustad halipalar Türkmenistan'ın halk başçısı Sahy Jepbarow, Orazgil Ilyasov. Şolar ýaly ägir halipalar bize goýup giden ses ýazgylaryny urj edip dinleýän. Başardygymyzdan hem halk köpçüligini bir ýerine ýetirýär. Durlar hazinasy bolan paýhas çeşmesinden şeýle sözler bar. Şäher halipadan ozdurmasa hünär ýeter. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly arkadaşlar halipa şähertlip ýoluny giňden ýola goýup berdi. Halipalar bilen ara gatnaşyp da olardan tälim almana bizde ulul mümkinçilikler bar. Bize şeýle bir mümkinçilikler döredip beren mehriban arkadaşlar köp sag bolsun aýtjan. Indi ýere gelende Dağ Mehmet bir gepleşigimizde bar. Halk aýdymlary bilen dowam edýär. Uly höwes bilen dinler. Onda halipalar barada size açdyk. Halk aýdymlary barada gurrun etdik. Halk aýdymlary ýerine ýetiräýilýäňiz. Başdan onda mehriban ýyleşer gadyrly tomaşaçylar gepleşigimizde türkmen halk aýdymlary ýanglanýar. Talanlarlar topar bilen Muhammed Muradow çykyş edýär. Dinlen, tomaşa edin, lezzet alın. Barkaklik alarsa körpe balasın, ey hayra ilamayan ey bolurmi. Bir belbil yutursa gazillesin, hasretini özlemeyen ey bolurmi. Ey bir belbil yutursa gazillesin, hasretini özlemeyen ey bolurmi. Al hey, bala tedin dinler azap kulağıyla.
Kulağıyla döke döke bu yaşını ey bulağım Yakşirin allar fiyellin ulan Meli meli vüzlemeyene ey bulur mu Yakşirin allar fiyellin ulan Meli meli vüzlemeyene ey bulur mu Ayrılığa adam oğlan eylesin Kim var görmeyene yazan eylesin Mağtumuli hayvan milhevanasın Antanmanın ulamayan ey bulur mu Ey mağtumuli hayvan milhevanasın Antanmanın ulamayan ey bulur mu Meli meli ulamayan ey bulur mu Yahadan gel ey babadan gel Ah ey Ähwani illeşer, gadarly tomaşaçylar, ýaglan ýarym owadarat gepleşmediň bu sanyny ýaş dekin aýdym şeýmez. Muhammed Muradow dörejelik dogrusyny bir näçe täsirli gurrunlary berdi, dörejelik dogrusyny giňişleýin söhbet etdik. Gepleşmemiz ahyrlap barýar, elbetde gepleşmemiziň ahyrynda ýene-de bir ýoly ýaş dekin aýdym şeýmez, dörejelik toparmyzyň adyndan ulu üstünlikler ardy edýäs. Muhammed mundan meýlägem öňüňizde goýan maksatlaryňyza ýetmeňizi, o täze-täze aýdymlary, saadlary şekilli aydımları döredip tomaşaçylarymyza ruh lezzet paýlamaňyzy söýlüp dinlenýän aydymçylaryň bir bolmagyny tüýsüremizden ardy edýäs. Indi gepleşigimiziň ahyrynda ýaş arzuwlaryňyzy ýüregiňizde guýsanjyňyzy tomaşaçylarymyza ýetirseňiz. Köp sag bolun Mehmet. Dörejelik toparmyza da ulul üstünlikler ardy etýän. Biz ýaşlara şolary ýaly ulul mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadagymyza tüýsüremden köp sag bolsun aýtjan. Goý edýär arkadagymyň jany sag bolsun. Başı dik bolsun tutjan tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Muhammed. Siziň hem bayramyňyz gutly bolsun. Täze-täze aýdymlar bilen onda tomaşaçylarymyz begenleriň ulu üstünlikleri rowan bolun. Mehriban ýerleşer gadarly tomaşaçylar, gepleşigimiziň ahyrynda ýene-de bir ýola siziň ähliňizde ähli alem mawludlaryny tüýsüremizden ardy edýäs. Döwlet adam düşündirdi, öz halkyny eşretde durmuşda ýaşadýan, bizi bagtyň gujagyna ýaşadýan gahrman arkadamyda tüýsürekden alkyşlarymyzy aýdýas. Ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Milli liderimiziň tutýan tutumly işleri Türkmenistan parakatçylygyň we ananşmagyň watanaty ýylymyzda ulu üstünlikleri, ulu rowaşlyklary besensin. Ediz ýerleşer gadarly tomaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip turýas. Gepleşigimiziň indik sanlaryny görüşýänçak. Hoş, sag bolun. Elim oşar yeligide itağısın Elim oşar yeligide itağısın Ediz ovan ovadan sen ovadan Hemin tadım hem arasın amısın Ediz yaylam ovadan sen ovadan Ya hemin tadım hem arasın amısın Ediz ovadan sen ovadan
Hey algamadım aktekerden eyleden kim etmedin seni zipap söymeden Gül cemanın başına kıymeden edil ovam ovadan sen ovadan Ya gül cenanın başına kıymeden edil ovam ovadan sen ovadan Ya İzinin kalır yan tizelin taptın İzinin kalır yan tizelin taptın Şerbet tağama karşına yaptın Ya Evliya uçmaktan Adim kitaplarım edid ovam ovadan sen ovadan Evliya uçmaktan adim kitaplarım edid yaylam ovadan sen ovadan Al hey Novayım vasbedin Leyli ziyadi Şığırın aleminin Leyli ziyadi Mekrem meşelerin Tuğdu ziyadi Edid ovam ovadan sen ovadan Ya mekrem meşelerin Mekrem meşelerin Tuğdu ziyadi Edid ovam ovadan sen ovadan Edid yaylam ovadan sen ovadan Edid ovam ovadan sen ovadan Ağır kara gözlerim Ağır kara gözlerim Gözlerimde saklandın Ben seni seyendim Koy şaklandın Ben seni seyendim Koy şaklandın Feyvelim Feyvelim can feyvelim Koy şaklandın Feyvelim can feyvelim Aşabı feyvelim yadafin
Ey tek kalbimin yadıfin, göderlerin kıyretin. Ey aşık kalbim şaşıran, aşık tüfeğin yadıfin. Aşık kalbim şaşıran, aşık tüfeğin yadıfin. Veywali, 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 can veywali, aşık tüfeğin yadıfin. Veywali, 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 can veywali, aşık tüfeğin yadıfin. Yüreğim ile kadıma geley gülüm yanıma. Ey min aşığım damadım alay sana yanıma. Ey min manşinım damadım alay sana yanıma. Ey veywali, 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 can veywali, alay gülüm yanıma. Veyvalim, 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 can veyvalim, geley sene yanıma.